Baymurat Käçmuratowyç Anaýew Aşgabat şäher baş bilim müdürlüğiniň başlygy ýokardan buýrup geldi diýip 36 mogulymy işden çykarypdyr. 1988-nji ýylda dowulan Anaýew her näçe ýokardan gelen buýruk boýunça diýse-de, şol buýrugyň ýazgyly görnüşini işden çykaran mogulymlaryna görkezip bilmändir. Bu waka 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň 17-sinde bolup geçipdir. Şol işden çykaran mogulymlaryň arasynda bir çaganyň ejesi 40 ýaşyndaky şeker hassasy, inglis dil mogulmasy Nargiza Mukimowa hem bar. Mukimowa 1984-nji ýylda Aşgabatda dowulupdyr we 12 ýyldan bäri şäherde mogulma bolup işläpdir. Şol 12 ýylyň 10 ýylyny Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mekdebinde işläp gelýär ekeni. Anaýew onu işden çykarjak wagty oňa akıl almaz haýwatlar edipdir. Arzany ýazmasaň, senin zähmet depderçäň garalaryn diýen Anaýew buýrugyň ýokardan, ýagny bilim ministri Gurbanuly Ataýewadan gelendigini öňe sürüpdir. Ataýewa hem täzelikde işden aýrylyp, ýerine Bayramgül Orazdurdyýewa gelipdir. Bu üýtgeşmäge garamazdan mogulymlaryň sesini dinlejek bilim ministrligi peýda bolmandyr. Şol sebäpli mogulymlar durly ýerlere arz edip, ýagdaýlaryny düşündirýän arzalar ýazyp başlapdyrlar. Emma arzalara gelen jogaplar mogulymlaryň bähbidine däl bolup netijelenýär. Hatda arzalara berilen jogaplaryň biri Köpetdağ etrawynyň prokuraturasyndan gelýär. Bu kagyzda Anaýewiň aýdanlarynyň tersine şeýle ajaýyp setirler yer alýar. Berilen jogapda Aşgabat şäher baş bilim müdürlügi, ýagny Anaýew tarapyndan alynan karar boýunça mogulymlaryň işden çykarlandygy anyk şekilde ýazylýar. Emma Anaýewiň özi ýokardan gelen buýruk diýip, öňkü bilim ministri Ataýewanyň arkasyna gizlenipdi. Netijede sud işi bolupdyr we ol ýerde hemme zat öňünden saklanaşdyrylyp, sud işiniň mogulymlaryň garşysyna netijelenmegini öpjün edipdirler. Hatta käbir mogulymlar hem işden çykarylan mogulymlaryň garşysyna zor bilen şaýat edilipdir. Biziň eldeden goşmaça maglumatymyz Anaýewiň näçin beýle arkaýyn hereket edýändigini mälim edýär. Görülüp oturulsa Anaýew häzirki içeri işler ministri Muhammed Hydyrow bilen bagy ekenler. Anaýew hem arkasyny Hydyrowa bir daýap eden etdiligi edýär. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň belen terkerde başdy. Siziň şu gün maňa ananan ören jogap berýär bodi paňyzda, watanymyzda, halkymyzda hormatly belen terkerde başymyz. Size ak ýürekden ýejämi günni edip wepaly ulluk etjekdigime anandyrmaga ruhsat bermeňizde sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Bu 3 aýlyk çekişmäniň soňunda 36 mogulym şo sanda bir çaganyň 2 hossary Mukimowa ortada çäresiz galypdyrlar. Mukimowa en soňky gezek şu sözleri bize ýetirdi. Oglum ikimiz şu wagt howadan naharlanýars. Ýaşary hiç ýyly pulumuz galmady diýip şeker hattasy eje çykkansyz ýagdaýyny dile getirdi.